Napoleon Hill. Oylan hem baýa. Birinji bab. Pikir bu rıçaw. Nädip Thomas Edison'ın hyzmatdaşy bolmalygyny oýlap tapan adam. Hakykat ýüzünde pikir bu rıçaw. Pikirleriňi baýlyga we beýleki maddi zatlary öwürmek babatdaky maksadyň anyklygy, tutan ýerlik we güýçli isleg bilen utguşanna ol juda kuwatly rıçaw öwürler. Öz wagtyny Edwin Barnes adamlaryň oýlanan wagtyny baýanlyklar baradaky aýdylantyryň nä derejede adalatly aýdylan sözüne akyl ýetiripdir. Bu açyşoňa bir wada gelmeýänler. Ol kim-kimden ýelipdir. We Big Edison'yň işi bir hyzmatdaşy bolmak baradaky güýçli islegden başlanypdyr. Bu gutornukly kefitlenen isleg bolupdyr. Ol Edison üçin däl, Edison bilen bile işlemek isläpdir. Onuň öz isleginiň amalaşmagyny nädip gazananlygy beýan edilýän ýazyny üns bilen okaň. Şonda siz baýlyga eýe bolmagy alyp barýan ýöregleri, prinsiplere has gowy düşünýärsiňiz. Bu isleg ýa-da başgaça aýtsak, pikir aňyna peýda bolanyna, onuň öňünde iki sany päselçilik bardy. Ol Edison'dan tanış däli, şeýle-de New Jersey'däki Orange şäherine çenli otlda gider ýaly puly ýokdy. Müňlerçe adamlaryň öz isleglerinden ýüz döndürmek üçin şu päselçilikler ýeterlik bolardy. Ýöne Barnesyň islegi adat islegi däl. Oýlap tapyjy hem Ekmanna. Barnes Edison'yň laboratoriýasyna barypdyr da, oýlap tapyjynyň hyzmatdaşy bolmak isleýändigini aýdypdyr. Ençeme ýyldan soň Barnes bilen bolan ilkinji duşu hakynda ýatlap, Edison şeýle ýazypdyr. Ol daşyndan görämäge adaty Ekmanna ýaly. Ýöne ýüzündäki alamatlar, näme maksat bilen gelen bolsa, onuň şoňa hem ýetmegi niýet edýändigini şaýatly edýärdi. Adamlardan iş taşmakdaky köp ýyllyk tejribeme laýyklykda adam nämedir bir wada çyny bilen islenini, ähli geljegini töwekkülçilik edip, güýçli islenini, onuň hukman ýeňiş kazanjaklygyny men bilýärin. Men onuň haýyş etýän zadyna mümkinçilik berdim. Sebäbi bir zady gördüm. Ol üstünlük kazanman, ýygyna çekilmejekli wagtda anyk netije gelipdir. Soňky wakalar meniň ýalňyşmanlygymy görkezdi. Bu ýaş ýigidiň Edison'yň ýanyna barmagyna mümkinçilik beren onuň daş keşfi däl. Ondan çen tutsaň tersine bolmaly. Esasy zat onuň näme hakda oýlanýanlygydy. Barnes badawat Edison'yň hyzmatdaşy bolaýmady. Diňe onuň laboratoriýasyna işlemegi mümkinçilik aldy. Özüm ujypsyzja hak üçin. Aýlar geçdi. Daşyndan göräýmäge Barnesy arzaly maksadyna onuň iň esasy maksadyna golaýlaşdyryp biljek hiç ýeri ütgeşme bolmady. Ýöne Barnesyň aňynda bolan adaty bolmadyk möhüm ýagdaýlar bolup geçýärdi. Onuň Edison'yň hyzmatdaşy bolmak baradaky islegi barha güýçlenýärdi. Adam nämedir bir zada taýýar bolanyny bu onuň daş keşfine de duýulýar diýip psikologlar dogry belleýärler. Barnes Edison'yň işi bir hyzmatdaşy bolmagy taýýardy. Diňe bir taýýaram däl, isleýän zata ýetýänçe taýýarlygyna galmagy hem niýet edinýärdi. Ol özüne bu ýerde galmakdan ne peýda? Parhy näme? Gowsy men pikirimi üýtgedeýinni, sewda bilen meşgullanayyn diýmedi. Ýok, ol şeýle diýdi. Men bu ýere Edison bilen işlemäge geldim. Tutuş ömrüm şu gurda geçdi-de, men maksadyma ýeterin. Ol hakykatdan hem şeýle pikir edýärdi. Onuň itin gurda agy salşyýal erjelligi, maksadyna ýetmekdäki okgunlulygy, edil päselçilikler süpürüp aýryp, ýykyn edýän zadyna ýetmeklik üçin döredilen ýaly. Mümkinçilik keşfini üýtgedip gelýär. Mümkinçilik ýüze çykanna, ol başga keşpdi. Özüm Barnesyň garaşýan tarapyndan däl, düýbünden başga tarapdan peýda boldy. Mümkinçiligiň emelleriniň biri şeýle. Onuň arka tarapdaky kapydan sümülip girmek ýaly mekirgalagy bar. Özü-de ol köplenç, şowsuzlyk ýa-da wagtlaryň ýeňliş görnüşine peýda bolýar. Belki huç şeýle bolanlygy üçin köp kişi onu tanlaýanym däldir. Edison özüniň täzelikde oýlap tapan enjamyny ses ýazmak üçin niýetlenen enjam bolan fonografy kämilleşdirmegiň üstünde işleýärdi. Onuň sewda babatda wekilleri bu enjama känler gyzyklanma bildirmediler.
Olar muny juda kynlyk bilen satmak başardar diýip pikir etýärdiler. Barnys bolsa muny öz mümkinçiligini gördi. Mümkinçilik duýdansyz. Barnys bilen oýla tapyjynyň özünden başga hiç kimi gyzyklandyrmadyk geň enjam görnüşinde peýda boldy. Barnys bu täze zady satmagy başarjakdygyny bilýärdi. Ol Edisona öz hyzmatyny teklip edip, fonografy satmak mümkinçiligine eýe boldy. Muňa juda üstünlikli hötdegelli bolyn, Edison onuň bilen boýanjamy tutuş ýurt boýunça satmak wagtda şertnama baglaşdy. Şeýdip Barnys baýady. Ýöne ol hasy ähmiýetli bolan zadyň hem höttesinden gelmegi başardy. Ol oýlanyp baýamagyň hakykatdan mümkinligini suwd etdi. Isleginiň amalaşmagynyň Barnys'a näçe pul getirenligini bilemok. Belki 2 ýa-da 3 milyon dollardyr. Ýöne puluň muktary näçe bolanlygyna da esas hakykat akyl ýetirmeklik bilen deňäninde o diýen bir wajyp däl bolsa gerek. Duýulma derejedäki pikir terpellisini madde waly görmek mümkindir. Barnys özüniň beýik Edison bilen hyzmatdaşlygyny pikirlenip toslady diýip bolar. Ol baýlygyny pikiriň kömegi bilen öğretdi. Näme isleýänligini düşünmek kybyndan şeýle-de tä amala aşýança öz isleginden dänmezlige bolan erjelliginden başga onda hiç dat ýokdy. Altyndan aralyk 3 fut.